Assalamu alaykum edilileşler. Bu gedeki videomuz Seljuk Bey Türkmen barada bolar. Seljuklar nesil şahlygynyň atasy Seljuk Bey takriben Hicri 287-nji ýylda, miladi 900-nji ýylda dünýäge iner. Arap we Pars dillerindäki çeşmelerde onuň adynyň aýdylşy we manysy bilen baglanyşykly durly maglumatlar berilýär. Käbir taryhy öwrenjiler Seljuk Beýiň adynyň kiçijik Sil diýme aňlatýanyny, şonuň üçin bu adyň Selçuk görnüşini okulmalygyny öňe sürýärler. Taryhçylaryň ýene birleri bolsa, bu adyň kiçijik Sal diýen manysynyň bardygyny, şonuň üçin onuň Salçuk görnüşini aýdylmalygyny, Sırderýanyň boýunda ýaşan oguzlaryň Torongudan, Gamışdan Sal ýasap, onuň bilen derýadan geçendiklerini, Seljuk Beýiň hem Salyň üstüne doglandygy üçin bu ady alandygy hakyndaky çaklamanyň üstünde durýarlar. Başga bir pikire görä, Seljuk Bey adyny Gırgızlaryň Muz, ýagny Buz dagy diýip atlandyrýan Sel dagyndan alypdyr. Onuň adynyň türki dillerde görüşüji diýme aňlatýan Salçuk sözünden gelip çykandygyny çaklaýanlar hem bar. Seljuklaryň aslynyň oguzlaryň kynyk boýundan gaýdýandygyny, olaryň ulanan tagmalary, möhürleri galy bersede taryhy çeşmeler tasdiklaýar. Seljuk Beýiň kakasynyň ady Dukakdyr. Dukak Oguz ýabgu döwletini, ýagny Oguz hökümdarlygyny dolandyryş, syýasy we harby ugurlarda ören täsirli şahsiýet bolupdyr. Ol edermenligi, güýçlüligi, öňdöngörjüligi we döwlet dolandyrylşyndaky başarjamlygy üçin Temurýalyk, ýagny Demirýaýly diýen lakam bilen meşgullyk gazandyr. Okyaýyň oguzlaryň arasyny agalyk ediji güýji aňlatýanlygy, Ilaytada ýaýyň häkimiýetiň, hökümdarlygyň nyşanly gözüňde tutulsa, Dukagyň bütün deştigipçagyň tire taýpalarynyň arasyny bu lakam bilen tanalmagy, onuň adaty serkerde ýa-da häkim däl, eýsem bütün oguz boýlarynyň arasynda diýen ýaly serkerde başy derejesinde ikrar edilendigini aýtmak bolar. Deştigipçakda ýaşaýan oguzlaryň serkerde başysy Dukagyň Oguz ýabgu döwletine ören täsirli şahsiýet bolandygyny, ýa-da oňa bu döwletiň içinde öz başda hereket etmäge ygtyýar berilendigini Seljuklu taryhçylaryň köpüsi tasdiklaýar. Taryhy çeşmelerde beýan edilişine görä, Oguz ýabgusy, ýagny Oguz hökümdary Dukagyň pekim paýhasyna uly hormat goýupdyr. Her bir işini oňa maslahat salypdyr. Emma türki taýpalaryň üstüne edilen ýürüýüşleriň birini Dukagyň ýabgu bilen söz adaşýar. Şonu ýabgu kılıjyny syryp Dukagyň üstüne topulýar we onuň ýüzüni çapýar. Dukak hem gürzüsü bilen ýabgunyň kellesine urup, ony atdan agdarýar. Şonda ýabgu Dukagyň tutsak edilmegini we öldürilmegini uýurýar. Emma Dukagyň töwereginde uly güýjüň jemlenendiginden bolsa gerek, onuň bu emri ýerine ýetirilmeýär. Desine döwletiň emeldarlary we serkerdeler ara girip olary ýaraşdyrýarlar. Munyň şanyna uly ziýafat berilýär, bayramçylyk edilýär. Bu waka Dukagyň Oguz ýabgu döwletine nähili uly güýje eýedigini hemde onuň döwletiň ziýanyna boljak her bir hadisede ýurduna eýe çykyp, onuň goragynda bolandygyny görkezýär. Vezir Nizamy Mülk Seljuklaryň Efrasiýabyň, ýagny Alper Toňganyň neslinden gaýdýandygyny we hökümdarlyklarynyň atadan ogla geçip gelendigini ýazýar. Siriýal taryhçy Ebulferej ibnul İbni hem Sultan Togrul Begiň 1043-nji ýylda Abbas halifasyna ýollanan bir hatyny öldürniň erkin, azat adamlaryň neslindendigini, aslynyň hunlaryň hökümdarlarynyň maşgalasyndan gaýdýandygyny, bu sebäpden öldürne ediljek hyzmatyň derejesiniň has ýokary bolmalydygyny beýan edendigi taryhy çeşmelerde bellenip geçilýär. Seljuklara tabyn Oguz hemde türkmen tire taýpalarynyň iň aldym berdimli pursatlarda da olara wepaly bolmaklary, Seljuk Bey dünýeden gaýdandan soňra akdyklary Togrul Bey bilen Çagry Begiň iň kyn günlerinde de daştöwereginde köp sanly adamyň hyzmata taýin bolup durmagy Seljuklaryň aslynyň awraýly nebereden gelýändikleri üçindir. Muňa görä şu maglumat hakykata has ýakyndyr. Seljuk Bey 16-17 ýaşlarynda
Kakasy Dukak aradan çykýar. Onuň Seljukdan başga perzendiniň bolup bolmandygy hakynda maglumat ýokdur. Taryhy çeşmelerde Ýabgu öz ýanynda ululup kemale gelen Seljugyň asyl zady, edermen, adamkärçilikli, serkerdelik ukybyna eýedigi üçin ony subaşy wezipesine bellendigi hakynda ýazgylar galdyrylypdyr. Ebul Feraj İbnul İmri'nin beýan etmegine görä, Ýabgunyň Seljuga uly ynam bildirip, oňa üns bermegi, beýleki emeldarlaryň we serkerdelerin bahyllyk duýgularyny oýarýar. Seljugyň köşke baran wagty Ýabgunyň gapdalyna oturmagyny, Ýabgunyň hatyny halamaýar. Ol hökümdara halkyň Seljugy gowy görüp, onu gollaýandygyny, geljekde onuň tagty eýelemeginden gorkýandygyny aýdyp, hökümdaryň ýüregini şişirýär. Ýabgu aýalynyň sözlerine ynanyp, Seljugy güýçden gaçyrmagy, onuň il arasyndaky täsirini adalatmagyny ýüregine döwýär. Bu ýagdaýdan habardar bolan Seljuk köşkü terk etmäge mejbur bolýar. Onuň hökümdaryň ýanyndan gaýtmagyny, Gypçaklaryň oguzlary gün-günden gysmagy, öwrü meýdanlarynyň darlyk etmegi, Garahanly döwletiniň barha güýçlenmegi ýaly başga da möhüm sebäpler uly rol oýnaýar. Seljuk Bey 350-nji, miladi 961-nji ýylda 100 sany atlasy, ähli maşgalasy, dogan garyndaşlary we mal sürüleri bilen Oguz hökümdarynyň gyşlyk merkezi Ýenikentden göçüp gaýdýar we Sırderyanyň aşaky akymynyň ugruna ýerleşýän Jen şäherine gelip, şol ýerde ornaşýar. Onuň bu ýere göçüp gelen senesi hakynda 925, 940, 955, 985, 986-njy ýaly dürli maglumatlar berilýär. Seljuk Bey musulman bolmadyk türki döwletler bilen İslam ülkeleriniň serhetinde ýerleşýän Jen şäherine göçüp gelenden soňra ýanyndakylara bu ýeriň halky bilen bililikde ýaşamaga mejburdyklaryny, egerde olaryň dinini, däp desturlaryny kabul etmedik ýagdaýlarynda köpçülikden üzme ýaşaýan kiçijik topar bolup galjakdyklaryny düşündirýär we musulman bolmagy ýüregine düwendigini aýdýar. Soňra Horezmdäki Zendek we Buhara şäherleriniň häkimlerine ilçi berip, özlerine Kur'any we İslamiýeti öwretmäge adam soraýar. Musulman häkimler dürli sowga serpaýlar bilen birlikde olara İslam dinini öwretjek mugallimleri iberýärler. Bu mugallimleriň saýasynda İslamiýet Seljuk Bey bilen göçüp gelen oguzlaryň arasynda uly tizlik bilen ýaýylmaga başlaýar. Seljuk Bey musulman bolandan soňra Oguzyabgu döwleti hemde beýleki türk boýlary bilen gatnaşygyny kesýär we olara garşy alınıp barylýan ýürüşlere goşulýar. Onuň ogly Mikail hem bu ýürüşleriň birine şehit bolan bolmagy ähtimal. Şol lewurdan soňra Seljuk Beýiň garamagyndaky oguzlar Selajika, Seljukkiyan, Türkmen diýen atlar bilen tanalyp guraýar. Seljuk Bey musulman bolandan soňra at obadasy hasam artýar. Onuň töweregine ýygnanşýan adamlaryň sany gün geçdigiçe köpelýär. Gaýry dinli türki gowumlaryň we Oguzyabgu döwletiniň üstüne edilen ýürüşleriň netijesinde Jen şäheri Seljuklaryň eline geçýär we Seljuk begliginiň merkezine urilýar. Şondan soňra Seljuk bege elmeli külü gazy diýilmäge başlanýar. Onuň Belaç we Berekut şäherlerine eýelemek üçin eden ýürüşleriniň netijesinde dürli türki gowumlardan köp sanly adam Seljuk bege tawin bolmak üçin Jen şäherine gelýär. Çeşmelerde türkmenleriň asyrlar boyu asylzady hökümdarlaryň nesillerine goýýan hormatsylygynyň netijesi hökmünde Seljuk Beýiň daşynda jemlenendikleri öňe sürilýär. Bu bolsa Seljuklaryň gadymy türki hökümdarlaryň nesilinendigi hakynda çaklamany tasdiklaýar. Seljuk Beýiň diňe özüne garaşly oguzlaryň arasynda däl, eýsem şol sebetlerde höküm süren Samaniler we Garahanlar ýaly uly döwletleriň ýanynda da uly awraý bolupdyr. Samaniler öz üstlerine çözup topraklaryny basyp alan Garahanlara garşy söwüşmek üçin Seljuk Beýden ýardam soraýarlar. Şonda Seljuk Beýiň ogly Arslan olara kömege barýar. Samaniler olar bilen birleşip gideren topraklaryny Garahanlardan izin alýarlar. Bu waka Seljuk Beýiň we onuň maşgalasynyň durmuşynda uly öwrülüşigiň başlangyjy bolýar. Çünki Seljuk bir bölek gowumyň begi bolmakdan has ýokary mertebäge çykyp,
iki döwletiň arasyndaky bolýan wakalara täsirini ýetirip bilýän lidere urilýar. Samaniler özlerine edilen goldawyň serpaý hökmünde Buharanyň golaýyndaky Nur etrawyny Seljuk bege tawin bolan oguzlara berýär. Seljuk begiň özü Jentde galyp, oglu Arslan Ýagunyň tawinligyndaky oguzlar 382-nji, miladi 992-nji ýyldan öň, ähtimal 375-nji, miladi 985-986-njy ýylda Nur sebitini göç edýärler. Samaniler 393-nji we 394-nji, miladi 1004-nji ýyllarda da Seljuklaryň kömegi bilen Garahanlary ýeňilşe sedawar edýärler. Seljuk bege takminan 397-nji, ýagny miladi 1007-nji ýylda 100 ýa-da 107 ýaşyny Jent şäherinde Allah'nyň rahmetine gowuşýar. Onuň aradan çykan ýyly bilen baglanşykly dürli pikirler bar. 992-nji, 1009-njy, 1010-njy miladi ýyllar. Sultan Alparslan 1066-njy ýylda Jentde gidip garra tasy Seljuk begiň guburuny ziyaret edýär. Tarihi ýazgylarda türkmen hökümdarlarynyň biriniň gyzyna öýlenen Seljuk begiň 3, başga bir eserde 4, ýagny Mikail, Arslan, Musa, Yusuf atly ogullarynyň bardygy. Ýene bir çeşmede 5 sany perzendiň bolandygy hakynda bir-birinden tapawutly maglumatlar berilýär.